Şu gün paytahtymyz Aşgabatdaky Sowda Senaat Edarasynda Türkmenistanyň Senaatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň 16 ýyllygy münasibetli ýurdumyzyň senaatçylarynyň we telekeçileriniň sergisi geçirilýär. Men Yörükte Geyimler Dünyası Hususi Kärhanasynyň esaslandyrjysy Joraýew Azat. Biziň kärhanamyz Lebap vilayatynyň Türkmenhawa şäherinde ýerleşýär. Biziň kärhanamyzda 250-den gowrak işgär zähmet çekýär. Biziň kärhanamyzyň ähli vilayatlarynda we şäherlerinde söwda nokatlarymız bar. Biziň kärhanamyzyň önümçilik muktary 200 000 önümden gowrak her ýylda. Sergide Türkmenistanyň Senaatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň dürli urlarda iş alyp barýan 230 norak agzasy öz önlerini hödürleýärler. Oğuzhan Harit Nişanly tüýje önümlerini öndürýän Konditer Kärhanasynyň hünärmeni Aýjyran Garaýewa. Bugun Türkmenistanyň Senaatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň Sowda Senaat Edarasynda Senaatçylaryň we Telekeçiler Birleşmesiniň döredilmeginiň 16 ýyllygy münasibetli sergi geçirilýär. Bu sergiýe biz hem öz öndürýän önümlerimizi getirdik. Biziň kärhanamyz 1999-njy ýyldan bäri öz halkyna hyzmat edip gelýär. Biziň kärhanamyzda 50 goloý tüýje önümleriniň görnüşleri öndürilýär. Häzirki wagtda 150 goloý hünärmen we işçiler zähmet çekýärler. İşçilerimiz üçin kärhanamyzda amatly şertler döredilenler. Häzirki wagtda biziň kärhanamyzda diňe bir paýtagtymyzda däleýsen vilayatlarymyzyň hem ähli sowda nokatlaryny tüýjilerimiziň eleter bahadan hödürlenýänler. Men Rowşan Hususi Kärhanasynyň hünärmeni Serdar Agalykow. Bugün Türkmenistan Senaatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň 16 ýyllygy münasibetli geçirilen sergisine gatnaşýar. Rowşan Hususi Kärhanamyzyň, ýani uly islegden peýdalanýan erkekler üçin, denanlar üçin, çağalar üçin ýürüýte aýakgaplarymyzy, sergiýmişlerimizi görkezmäne getirdik. 2003-nji ýylda Mar vilayatynyň Mar şäherinde döredilen Rowşan Hususi Kärhanasy häzirki wagtda ýurdumyzyň çägini 30-dan gowrak sowda nokatlaryny aljylarymyza hyzmat edip gelýär. Biziň kärhanamyz bir günüň dowamyny 300 goloý jüwet aýakgap öndürmäne mümkinçiligi bolup, häzirki wagtda 200 goloý işgärlenme zähmet çekip gelýär. Rowşan aýakgaplary Harit Nişanly diňe ýurdumyzyň çägine däl, eýsem daşary aljylardyr, telekeçiler tarapyndan ul islegden peýdalanýarlar. Häzirki wagtda Amerika Aziýa döwletleriniň köp bölegi, Russiýa Federasiýasy, köp ýurtlar biziň Haritlamyzdan ul islegden peýdalanýarlar.
Bugünkü sergä biz hem öz täze önümçülüğümizde dowam edip gelýän täze ekskluziw aýaklarymyzy görkezmäge getirdik. Ina şuňa meňdeş ekskluziw, ýani günnelik giyme üçin aýakgaplar häzirki wagtda ýaşlarymyz tarapyndan bul istige eýe boldy. Aýakgaplarymyz häzirki wagtda 300-den gowrak görnüşini öňürmek bilen ýurdumyzyň ähli welaýatlaryna aljylarymyza ýetirilýär.